Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugy we salgyt gurulugy Türkmenbaşyda hususy taksiler aglaýar. Türkmenistanyň Günüwatar Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň işgärleri we salgyt guruluklary hususy taksi sürüjilerine garşy basyşy güýçlendirýärler. Azatlyk radiosynyň sebäpdäki habarçysy häkimetler tarapyndan ele salynýan hususy taksi ulaglarynyň jerime duralgalaryny alınıp gidilýändigini habar berýär. Bu aralykda sebäpde hereket edýän döwlet taksileriniň sürüjileri köpçüliklerin töleksiz iş ruhsatyny uğradylýar. Birinji sapar tutulan hususy taksiler 10 gün jerime duralgasyna saklanýar. Sürüji 600 manat jerime tölemeli. Ikinji sapar ele salynan hususy taksiler 20 gije günlük jerime duralgasyna saklanýar. Jerime 1500 manat diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy sebäpden habar berdi. Türkmenistana hususy awtowolugda taksi hyzmatyny hödürlemek isleýän sürüjiler kira etmek barada ýörüýte ygtyýarnama alýarlar. Ýöne ýurdun şäher we owy ýerlerine resmi ygtyýarnamasyz ýol ugra ýol çalýan hususy awtowoluglar hem hereket edýär. Soňky günlerde salgyt guruluklary we polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň işgärleri Türkmenbaş şäherine hususy taksilere garşy basyşy güýçlendirýän mahaly sebäpdäki döwlet taksileriniň sürüjileri köpçüliklerin töleksiz iş ruhsatyny uğradylýar. Döwlet taksileriniň sürüjileriniň 50 göterme awazadaky dynjalyş mövsüminiň tamamlanmagynyň ýygyny 1 sentýabrdan 15 oktýabra çenli töleksiz zähmet ruhsatyny berildi. Olaryň töleksiz dynjalyşy tamamlanan badyna sürüjileriň galan 50% töleksiz dynjalar diýip bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Azatlyk radiosy Türkmenbaşda hususy taksileriň häkimetler tarapyndan nyşana alınmagynyň aňyrtynaky mümkin bolan sebäpler barada hemde döwlet taksileriniň sürüjileriniň köpçüliklerin töleksiz ruhsatyna uğradylmagy barada Balkan welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Yerli sürüjiler Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde döwlet taksileriniň iş şertleri barada gurrun berýärler. Şäheriň taksi karhanalaryna jemi 80 töwrek taksi hereket edýär. Ýöne ulaglar könülüşdi. 2010-njy ýylda öndürilen Hyundai Elantra kysymly sary awtoulaglar taksi sürüjileriniň hasabyna abatlanýar. Bu ätýaş şaýlary hem sürüjileriň hasabyna satyn alınýar diýip yerli sürüjiler Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä şäher taksi karhanalarynyň ýeçiligindäki döwlet awtoulaglarynyň tas 50 götermi 40 töwrek taksi awtoulagy könülüşün ulaglar bolup, olar ýolagçylaryň talabyny kanagatlandyryp bilmeýär. Bu aralykda döwlet taksilerini dolandyrýan sürüjiler müňlerçe manat para berenden soň işe kabul edilýänliklerini aýdýarlar. İşe geçen döwlet taksileriniň sürüjileri döwlete her gün 285 manat plan tapşyrmaly diýip bir taksi sürüjisi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hususy taksi sürüjileri bolsa öz başlyk ýolagçy gatnadyp gündelik 60-70 manat gazanýanlyklaryny aýdýarlar. Gazanan pulun jerimeleriň tölegine ýetmeýär diýip bir hususy taksi sürüjisi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Döwletimiz bizi bu girdejilerden hem mahrum edýär diýip polisiýanyň nyşanasyna öwrülen hususy taksi sürüjileri şikayet edýärler. Mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary may aýynyň ortalaryna Türkmenistanyň paýtagy Taşgabat şäherinem hususy awtoulaglarda ýolagçy gatnatmagyň gadagyn edilýändigini habar berdiler. Şeýle-de may aýynda paýtagtyň taksi sürüjileri täze düzgünler bilen tanışdyryldy. May aýynda dilden yglan edilen täze düzgünler taksi sürüjilerini awtoulaglaryň öňündäki oturgujy istenlik ýaşdaky aýal ýolagçylary mündürmegi, 3 adamdan köp ýolagçy almagy gadagyn etdi. Ýurdun çäňine taksi we awtobus hyzmatlarynyň ýoly goýulmagyna Türkmen awtoulaglary agentligi gödäwçilik edýär. Avtomobil ulaglary pudugynyň guruluşy we onuň döwlet gödäwçiligi soňky bir näçe ýylyň dowamyna ýylyna üýtgedip gurmalary başlany geçirdi. 2019-njy ýyla çyn Avtomobil ulaglary ministrligi atlandyrylan gurama şol ýylyň ýanwaryna Türkmen awtoulaglary agentligi atlandyryldy we häzirki wagtda ministrlik kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň düzümine girdildi. Balkan welaýatyna Türkmen awtoulaglary agentliginiň 2 karhanasy, Türkmen maşynyň awtoulag karhanasy hemde Balkan Awtoulag Önümçilik Birleşigi hereket edýär.